Hemmeňize salam, kanalyma hoş geldiňiz. Bugün siz bilen öwelenetli bilinçik taýýarlamakçy. Hem taýýarlamak aňsat hem de ören tagamly bolýar. İlki bilen bilinçi taýýarlalyň. Gabymyza 2 stakan süýdi goýýar. Üstüne 2 ýumurtkany, 1 kiçi çemçe duz we 4 nahar çemçeti günewakar ýagyny hem goşup gowy edip garmaly. Bir yarım stakan uny hem goşup tokka un galmaz ýaly gowy garşdyrmaly. İsteseňiz mikser hem ulanyp bilersiňiz. Bilinçimizin hamyry taýýar. Indi bişirmek üçin düýbüne ýerleşdirmeýän bir tabany gaza goýýar we içine bir nahar çemçeti ýağ goýup salfetka bilen gowy edip hemme ýerine çalmaly. Soň bir susok bilinç hamyrynyň goýup tabanyň hemme ýerine deň ýaýratmaly. Bilinçimizin ýüzi gurandan soňra beýlek tarapyna öwürip iki tarapyny hem şular ýaly görnüşde bişirmeli. Bilinçi bişirenizde orta ýanýan otda bişiriň. Eger ulu otda bişirseňiz bilinçikler ýanar. Kiçi ýanýan, ýagny haýal ýanýan otda bişirseňiz bolsa bilinçikler gurar. Bilinçiklerimiz näçe ýuka bolsa şonça gowy bolýar. Ýuka hem ýumşajyk bilinçik taýýarlamaly. Bilinçiklerimiz taýýar bolýar, görşüňiz ýaly ýuka we ýumşajyk bolýar. Ine içine goýjak etimiz taýýarlaýat. 200 gram orta ýağly öwelen etimiz var. 1 sany soğan, 3 sany ýaşyl burç, 1 nahar çemçeti tomat we 4 nahar çemçeti günewakar ýagy. Soğany dograýat we ýagy tabağa goýup ilki bilen soğany gowurýar. Soğan tabağa alıp üstüne 1 kiçi çemçe duz goşsaňyz soğanyň çart pişmegine kömek etýär. Soğan gowy ýumşandan soňra üstüne dogralan ýaşyl burçymyz hem goşup gowy garşdyrýar. Biraz pişenden soňra üstüne öwelen etimizi hem goşýar. Men gara burç, duz we gyzyl burç ulannym. Siz öz halaýan burçlaryňyzy ulanyp bilersiňiz. Ve arasyny garşdyryp eti gowy bişirmeli. Soň üstüne 1 nahar çemçeti tomat hem goşup gowy garşdyryp bişirýär. Etimiz hem taýýar boldy. Indi bilinçiň içine goýup dolalyň. Bilinçikleriň içine 2 nahar çemçesi etten goýup şular ýaly görnüşde dolamaly we duhowkada bişirjek gabymyzyň içine almaly. Men gabyň içine ýagly kagaz ulannym, ýöne ýelmeşmeýär, ulanmasaňyz hem bolýar. Soň üstüne men gyrgyçdan geçirilen syr ulannym. Bu siziň öz isleňize bagly, ulanyp hem bilersiňiz, ulanman hem bilersiňiz we gazyp duran 180 gradusda duhowkada 15 minut ýaly bişirmeli. Kän saklasaňyz guru bolar, 15 minutdan geçmesin. Bişenden soňra üstüne eredilen meske bilen gyzyl burç sepdim we sarımsakly gatyk bilen ören lezzetli bolýar. Ýa-ni sarımsakly gatyk bilen ip bilersiňiz. Tomaş edeniňiz üçin köp sag bolun.